بسم الله الرحمن الرحيم. محبوبumuz, Halıkymız, Malikimiz, haqiqi dostumuz bolan, eýemiz bolan Allah tebaraka ve taalaň ýagşy atlarynyň gurrunu musulman dogullar. 41-nji El-Hasib celle celaluhu. El-Hasib bir manasy kafi diýdi. Hudaý Taala tamam mahlugatyna kefayet etdi. Dile meselede niyazlaryny beripdi. Meselen her zadyň dilemeli bolsa ne kadar gyn boljak fikret. Hudaýa dem aljak bolýan dile. Hudaýa demiňi çykarjak bolýan. Hemme zadyň dilemeli bolsa ne kadar gyn bolardy. Hudaýa ýatjak bolýan. Hudaý Taala sen dilemeseň de beripdi da musulman dogan. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh. Bir manasy Hudaý Taala kafi bendelerine. Peygamberimiz aýtdy hayta adam hasbiyallahu la ilaha illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Erti bilen 7 gezek, akşam 7 gezek şunu aýtsa Hudaý maňa kafi diýdigde tamam müşkilatlaryny Hudaý Taala kefayet eder diýip aýtdy. Bir manasy hasib yani hesapgar ve huve esraul hasibin. Terin hesapgar. Tamamen mahlugatynyň hesabyny kıyamatda özi şol hesap etjek musulman dogullar fe innema aleykel belagu ve aleyna'l hisab. Ey peygamber seni yetiştirmeli emma hesap biz bilen ne baytyada. İnne ileyna iyabahum thumma inna aleyna hisabahum. Bize öwrler özümüz hesap eder diýip aýtdy. Ve in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha ve kafa bina hasibin. Şelemin dänesi aljakda zat bolsa, ýagşy işden teleke işden onu getirer. Özümüz hesap eder diýip aýtdy. Tamamen mahlugatyň hesabyny yarım günne boljak diýip aýtdy rawaýatlerde. Ýekece özü hesap etjek. Hesapras özü musulman dogullar. Peygamberimiz aýtdy, kıyamet günü bolanna şu ummatdan 70.000 sany adam bedune hesap beheşte girer diýip aýtdy. Razakanallah. Şoň üçinden Ukaşa diýen sahaba şolaň bir diýipdir. Şu 70.000 nefer yine 70.000 sany adama şefaat etjek diýipdir. Emma beýleki adamlaryň içinde hesabı yeňil tutuljak ba diýipdir. Fakat şu günän etdiň, o dünýede batyrdım, bu taýda da batyrýan bar beheşte diýjek Hudaý Taala. Emma bir näçelenki gaty tutuljak. Näme diýip iş etdiň? Men nuqisha fil hisabi halak diýe Peygamberimiz. Hesabyny gaty tutulan adam ol helak boldy diýip aýtdy. Näçe zendegimize getirmeli? Hesap hemişe ýadymyzda bolmaly. Näme iş etsen kıyamatda hesap badyr ha. Hesap bermeliler ha. Kafirlan hakkında näme diýe? Innehum kanu la yerjuna hisaba. Hesabı umid etmeýärdiler. Ýatlaryna da düşmeýärdi hesap. Lehum azabun şedidun bima nasu yawmal hisab. Hesabı unutulo ola. Emma seni musulman hasib Hudaý Taala wa. Yeke hemme zatlaryna habarly hesap etjek. Beskiýe ýatjak bolanda patu ýorgony üstüne örtüňde hesap et özüňi. Şu günniz näme etdim men? Ýagşy iş eden bolsaň elhamdülillah di. Eger teleke iş eden bolsaň Hudaýa meni bagşla di. İstibah edipdirni. Günahlardan yatmagan tövbe diýär. Hazreti Ömer radıyallahu anh näme diýär? Hasibu enfusakum qabla an tuhasabu. Kıyamatda hesap edilmekeniz dünýäde hesap edin. Ve tezayyanu lil ardil ekber. Ulur adamlar Hudaýa hödürlenjek, namaýşe goýuljak. Özüňizi awadyllan ýagşy işle bilen. Ve innema yakhiful hisab yawmal qiyamah ala man hasaba nafsuhu fid dunya. Haýsy adam dünýäde özüni hesap etse, kıyamatda hesaby yeňil bolar diýipdir. Wada dünyada özüňi hesap etsen. Biz näçe zindegimize getirmeli? Hesapgar Hudaý Taala hemme iş edemizde hatta agdymyzdan çykýan kepler, gözümüz bilen gözleýän zatlar, gulagymyzda eşdýän zatlar hemme zadymyzda hesapgar Hudaý ýadymyza düşsün. Her gejede özümiz hesap edelim. 5 daýga. 5 daýgada özümiz hesap etip bilýär musulman dogan. Hawasyndan haýsy adam gorkýan bolsa, inni bärde gorkusy bar, ýa ýatanna basyrgan bolsa, Penşembe günden başlap ta 8 güneçenli ertir akşam hasbiyallahul hasib diýip 7 gezek ertir akşam aýtsa gorku ondan batyrganmak aýrylır diýip aýdypdyr öwliýalar. Ya danışamyzlar muhasselle imtihanat wagtynda yatsı namazdan soňra ya hasib diýip 100 gezek okuyup da öz gursaklaryny üflesele imtihanat wagtlaryna imtihana barýakale ýazjak bolup dukala ya hasib diýip aýtsalar Hudaý Taala muwaffaq eder diýip de öwliýalar aýtdy. Hudaý tebarek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmemiz bu dünýede abiray, ahirinde iman, ahiretde beheşte jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.